Şu gün 1911-nji ýyl Monte Carlo'da ilkinji avtomobil rallisi geçirildi. 1924-nji ýyl Odarky Sowet döwletiniň ýolbaşçysy Vladimir Lenin aradan çykdy. Bu waka 20-nji asyryň syýasat taryhyna täze tapdyryň başlanmagyna getirdi. 1954-nji ýyl Connecticut ştatynyň Groton gämi guruluş zawodundan dünýäde ilkinji atom suwatly gemisi suwagy berildi. 1976-njy ýyl British Airways kompaniýasynyň Concorde atly setten çalt uçan ýolagçy avialineri London-Bahreyn ugrü boýunça ilkinji täjirçilik gatnawyny amala aşyrdy. 21-nji ýanwarda dowlan adamlar jogapkärçilikli işleriň ählysinde ulustunluklar gadanýarlar. Olar ýokary derejeli döwlet ýolbaşçylary we syýasatçylar bolmaga ukyp bolup, ähmiýetli çöwürtler kabul etmek mümkinçiliklerinden tapawutlanýarlar we päsýilçiliklere hemde böwütlere garşy durmaga hemişe taýýardyrlar.